Salam hormatly ildeşler. Men Balkan welaýatynyň Balkanawa şäheriniň 6-njy orta mekdebiniň müdiri Ferhat Nuriýe. Ýurdumyzda medenet we sungat işlerleriniň hem de bir akyldar şahyr Mahmud Piragynyň şöhret günleri uludan belli geçilýär. Bir de mine şu Bek şahyr Mahmud Piragynyň şöhret günü münasibetli şu şöhret teşvik programyny meýilleşdirdik. Gopam bolup özüňizi tanıştyraýsaň. Men Balkan welaýatynyň Balkanawa şäheriniň 5-nji orta mekdebiniň türkmen dili we edebiyat mugaddimi Gopa Gurbanow. Hemmäňiň bilişmeli şu ýyllar ýurdumyzda medeniyet we sungat işlerleriniň hem de Mahmud Piragynyň şöhret güni uludan toýlanýan davrasy dowam edipdir, hepdeligi dowam edipdir. Ýurdumyzyň köp guramalarynda, köp ýerlerinde, ýani ýakynda Balkan welaýatynyň Balkanawa şäherinde Agoý binasynda uludan toýlanan, Nevçiler köşkünde uludan toýlanan medeniyet we sungat işlerleriniň güni uludan toý dawralaryny beslenip geçildi. Beýik akyldar şahyrymyzyň goşularyny okumadyk, onu ýat tutmadyk. Türkmen ozagyna megerem ýok bolsa gerek. 7 ýaşdan 70 ýaşa diýilip aýdylýan bir türkmençikde aýdylýan söz bar. Şol beýik akyldaryň dörejiligine mahsus sözleriň biri. Men beýik akyldar şahyr Mahmud Piragynyň dörejiliginde esasan şu bir goşuk barada giňişden turasym gelýär. Gözel sen atly goşuk bar. Bizim hemmämiziň mektepde de okuwçylaryň söýüp okuyan goşularyň biri. Ende şu şahyryň öz galamynda da bolup geçýändir. Hiç bir şahyr öz dörejiliginde söýgün tarif etmedik ýok. Mahmud Piragynyň dörejiliginde gözel sen atly goşugy şeýle söýgü temasyny iň ýokary derejede beýan eden, wasp eden goşularyň biri. Şahyryň şu goşularyna esaslanyp şeýle setirler ýatlap geçesim gelýär. Gün hanzary gökden ýere iňinde güne garşy dogan aý gözelsen. Usta jebbar işi tenzap jüppesi ysbyhanda gurulan ýaý gözelsen. Şu ýerde şu iki setire seljerme beresim gelýär. Beýik akyldar şahyrymyzyň şu goşularynda gün hanzary gökden ýere iňinde şahyr şu ýerde edebiýatyň dili bilen aýdanymyzda metaforany, çeper metaforany üren ysatlyk bilen ullanýar. Gün hanzary elbetde bu ýerde şahyr günüň şöhlesini ýiti ýara bolan hanzara meňdetýär. Göçün manida sözleri üren ysatlyk bilen ullanmagy başarýar. Gün hanzary gökden ýere iňinde türkmençilikde aýdylýan ýene bir jümle bar. Bulutdan çykan gün ýakar diýen bir üren jaýdar aýdylan söz bar. Şahyr şu ýerdäki gün hanzary gökden ýere iňinde diýen jümleni bulutdan çykan gün ýakar diýen nakl bilen üren uğurdaş haraplayan ol bulutdan çykan gün üren ýiti şöhlesi bolup adama şeýle bir soğuly güneş berýär. Edil şonuň ýalynda şahyr şu ýerde söýgü temasyndaky bir teredende bir bakışdaky aşyk bolmak ýaly fursatlary üren çeperçilik bilen wasp etmegi başarýar. Şahyryň goşugynyň ikinji setirinde güne garşy dogan aý gözelsenlik getirýän setirleri bar. Bu goşuk setirinde şahyr edebiýatyň dilindäki antitezany üren ysatlyk bilen ullanýar. Güne garşy aý haçan dogup bilýär. Bu türkmen müçenamasynda diňe türkmen aýynyň 14 gününde gün batyp barýan fursatlarynda şonda 14 gijanyň aýy gün dogrudan dogýar. Ine şu ýerde güne garşy dogan aý gözelsen diýen sözlen ýönerden aýdylmaýar. Biz bilýärmiz sow edebiýatda owadan gelin gyýlar onuň ýüz keşbi, didary, onuň sypaty edebiýatda 14 gijanyň aýyna deňelýär. Ine şu ýerde şahyr şol güne garşy dogan aý gözelsen diýip aýtmagyny deňeşdirme usulunda hem de antitezany ullanmak bilen üren ysatlyk bilen şu ýerde çeper wasp etmegi başarypdyr. Ine gelin goşugynyň ýylynaky soňky setirlerine seljerme berelim. Usta jebbar işi tenzap jüppesi diýip adlandyrylmakdy. Bu setirde şahyr Hindistanda bolup geçen şeýle bir şol döwürde gelin gyýlaryň arzuwyna ýetip bilsem diýen şeýle bir oňat egineşikleriň biri bolan jüppe. Jüppe gelin gyýlarda da häzirki döwürmizde erkek olanlarda da giýilýän bar.
sütüklü hayvanın derisinden edilen ýeňsiz eşikden taýýarlanan şeýle gymmat bahal eşik. Şonu da şol Usta Jepbar diýen adam tikinçi dikip ökdeliklen dikmegi başarýan eken, onuň diken şol jüppesini gelin gyýlar özüniň iň oňat arzuwyna ýetip biläýsen diýen egineşikler bolupdyr. Şeýle gymmat bahal bolan üçin şahir şol jüppeni gözel gyýdyň arzuwyny misal edip gören usatlyk bilen getirmegi başardyr. Hoşynyň soňky setirlerinde ýene-de Isfahanda gurulan ýaý gözelsenlik getirýän setir bardyr. Elbetde bu setiri biz Göregli eposyny okanymyzda Göregliňiň ýigit çykyp Şümez dagyndan atasynyň tawsyrygy bilen Iranyň Nişapur şäherine gidip şol ýerdäki meşhur ýaý dart almagy bardak wakalary bilýär. Ana şol ýerdäki atlandyrylýan gymmat bahaly ýa-ni ýaý şeýle gymmatlygyny gözel gyýdyň ogudallygy, görklügi bilen şeýle deňeşdirmän şahir usatlyk bilen ullanmagy başardyr. Mahtumul ýa-ni gözel sen diýen goşgyny halk arasynda akraw aýaty we wapamaly bir owasyndaky garyp ýigdiň öz söýgüsine düzüp ber diýip aýdam haýyşdy boýunça düzüp ber diýip halk arasynda rawaýat bar şeýle däme? Şeýle. Misal Mahtumul Pragynyň şu ýerde şu goşgyny Ahryman arkadagymyz, milli liderimiz özüniň döwlet kuşu romanynda da şu goşgynyň iň soňky setirinde şeýle setirleri ýadyma düşýär. Aşyk Suhan Merdiň taý gözel senliň setirlerini okanynda şu ýerde Ahryman arkadagymyň özde edebiýatymyzdan şol Mahtumul'un gözel senatly goşgyndan täsirlenip şu eserine şu ýerde girilmegi ören zaýdar jüpüne düşen pikirler diýmege dol esas berýär. Umuman Mahtumul Pragynyň her bir setirlerinde, her bir goşgularynda aýtmaga zat köp. Hormatly prezidentimiziň özü Mahtumul'y dünýäniň akyldary atly kitabynda da Mahtumul barada şeýle bir ajaýyp setirler ýadyma düşýär. Mahtumul bir ummandyr. Şol ummana düşünmesen onuň tür däňlerini çöpläp alyp bilmersiň diýen sözleri ýöne ýerdenler. Dogrudan biz şu ýerde görýäs Ferhat Molim Mahtumul'un bir goşgyna biz şunçarak söhbet edip bolýar, bir setirine bir bendine şeýle söhbet edip bolýar. Emma onuň näme goşgularynyň her haýy hakyna giden umman ýaly söhbetler etmek mümkin. Mahtumul'un her setiri boýunça bir kitap ýazmak. Giden bir Mahtumul özüniň bir iki setir goşgysyny hatda bir bendinde de bir iki setir goşgysyna da halk arasynda ýöňden bar bolan rawaýatlaryny, dissanlaryň many mazmunly şeýle usatlyk bilen bermekligi başarypdyr. Onu haýsy goşgylaryny alyp görenmizde söýmüşem sen diýen goşgysyna dildiler dagy zirini tapmady birini aşyk berkat şirin gyzy söýendek söýmüşem sen diýe şu ýerde şol aşyk gyzyň öz söýgüsi üçin dagyň üstünden dagy ýaryp suw çekendigini ýa-ni çarwaglar suw getirendigini bir setir bir endine üstünde beýan etmek başarypdyr Mahtumul hakykatdan hem bopamaly. Mahtumul barada söhbet edenlerinde bu şu Mahtumullar dünýä alymlarynyň, akyldarlarynyň, döwlet işgärleriniň bir näçe adamlaryň ulu sarpy goýup Mahtumul'yň sarpyny has bilen tutýanyny görmek bolýar. Biz muny ina Mahtumul Pragy we akyldar Mahtumul Pragynyň 290 ýyllygyny giňden uldan bellenip geçilmegen aýdyň şaýatlyk edýär. Şol ýa-ni 290 ýyllyk ýa 300 ýyllyk jubiley ýa bähti nemeler geçende Mahtumul Pragynyň jubiley günleri halkara derejede giňden bellenip geçilende şonnaky edilen çykyşlar, şonnaky gatnaşan adamlaryň Mahtumul barada aýdan ýürek duýuşlaryny dinlänmede de bu aýdyn göz ýetirmek bolýar. Şu Mahtumul barada söhbet edenimizde men Ahryman arkadagymyzyň Mahtumul barada aýda şeýle setirlerini belläp geçesim bolýar. Ahryman arkadagymyz Mahtumul sözün güýji gudraty bilen şahryýat aleminde ady arşa we beýik akyldar şahryýatdyr. Mahtumul Pragynyň şahryýat aleminde türkmen edebiýatyny gudrap akýan çuňgur mana we çeper teşne kalpları gandyrýan ajaýyp çeşmesidir diýip adlandyrýar. Hakykatdan Mahtumul'un goşgularynyň her setirine näçe many, näçe uly giden düşünjäni almak, aňlamak bolýar. Mahtumul atamyň özüm aýdýar. Mahtumul sözüm bilene sözdür diýär. Mahtumul sözüm bilene sözdür diýär. Mahtuma sözüm aňlany ýok diýip ümsün oturma. Jahan giňdir çendan bilenne wadyr diýär. Hakykatdan Mahtumul'un şu her bir setir, her bir goşgularynyň many mazmunyny düşünsem onu Türkmen halky aýdýar, Türkmen halkymyzda şeýle bir görüň we Mahtumul'un aýtmadyk zady ýok. Mahtumul'un
barda bilip durmakdymyl ähli zatlaryň Magtymul aýdanmaga dogry. dogurdyr. Şular ýa halk arasynda ýürek gelýär, adamga ulan sözler bar. Magtymylyň hutbede goşularyna magtymly sözüm gyýtga şerhi köp, bilmede hiç bilellere narhy köp. Ýeriň ýerden, äriň ärden farky köp, müşkil oldur, sözler şonda deň bolar diýip şahyryň hutbede de özüniň ýa-ni gelecekli nesillere ýa-da ýene bir şeýle setirlerinde magtymly sözle herne bileniň özüne kemlik bil aýtman öleniniň taraşap şalgat kılıp köňüle geleniň senden soň kulara ýadygar bolar diýip bilen zaýdar belläp geçýär. Dogrudanam şahyryň dörden eserleri soňky nesillere görüm görüldi. Mektep bolup bizim gullarymyzda şeýle özüniň näme gymmatyny ýitirmän gelýär. Gaýtam yıllar bizi magtymuldan näçe daşlaşdyrsa da biz şonça magtymula ýakynlaşýar. Magtymylynyň arzulan zamanasy bize näme şonça biz şoňa has golaýlaýar. Şahyryň goşgularyna da zatlar näme köp gaýtalanýar. Biz magtymylynyň arzulan şol bagtly zamanasynyň ýaşlardygyna, bagtly zamananyň ýaşaýyşdygyna biz buýsanýar. Bizim watanymyz, bizim Türkmenistan iri watanymyz magtymylynyň arzulan watany. Bizim gahrman arkadagly serdarymyzam şol arzulan watanymyzyň başçany bolup hormatly türkmen halkyny bir agzaz jegse birleşdirip şeýle bagtly döwür-döwrany gurup bizim toýlarymyzy uldan betlep durna bizim şunuň özü magtymlynyň ýurdunda ýaşamak özü biz üçin uly bagtlaryň biri. Bu hakykatda magtymly şol halkyň diline, halka düşnükli bolan dilde şygyrlar ýatdyr, şonuň üçin edebiýatda aýdylýandyr. Magtymlydan soň türkmen edebiýaty halk hakyndaky edebiýat boldy. Magtymlyň dili halkyň dili. Magtymly ähli adamzat, adamzat şahyr diýip adlandyrylmagy ýöne ýerdenler. Ähli adamzat üçin magtymlynyň her bir kärtäki zähmet çekýän adamlar üçin magtymlynyň şygyrlaryna oňa gerekli öwüt ündewler, nesihatlar näçe diýsen getirip bolýar. Sebäbi şol Magtymul Pragynyň halk döredijiliginden ustatlar şa peýdalanmagy türkmen agaýdyr. Aklyň bolsa akly eger, aklyň bolmasa nakly eger diýilýär. Magtymul atamdan şu öz goşgularyna nakyllardan gaty ýerlikli, ören ýerlikli peýdalanapdyr. Şeýlede Magtymlynyň öz aýdan goşgulary häzirki günde bize halk arasynda nakly öwürlik bilen bir näçe goşgular ama mysal ýetsetek, Magtymul atam aýdýar, "Otçylygda toýdur bayram, her iş gelse iyil bilen" diýär. Mana Magtymul atamyzyň aýdan şu setirleri halk arasynda nakly öwürlik bilipdir. Mundan başga da Jomard iýip tanýar adyly diwan, Atı meydan tanýar hümmeti mihman diýär. Haýsy setirler alındy, hakykatan Magtymlynyň goşgulary halk arasynda gaty ýörgürli, Magtymla halkymyzyň goýan sarpasy gaty ýokardan. Magtymly Pragynyň goşgularyna şeýle setirler we arwananyň ýükü almaz, ýola girse ner bilen diýen setirleri türkmen halk dörejiliginde hatarda ner bolsa ýük ýerde galmaz diýip aýdylan bir jümle bar. Näme şu ýerde şahyr şol nakly ören usatlyk bilen goşguna siňdirmegi başarypdyr. Umman şahyryň goşgularyndaky nakyllar halk arasynda rowaýat bilen biri bilen baglanşyp gidýär. Her bir kärdäki adam itler ol Molim, itler Lukman, Işi, Dayhan bolsun, itler durly kärdiň wezipesi bolsun, Magtymlyň dörejinden okap özüne gerekli zatlar almagy mümkinçiligi bar. Magtymlarda upam bolyp näçe söhbet etdik, gurnasan oturmaly. Men Magtymlarda aýdylan ýene ýekece bir alym aýdan sözüne aýdysym gelýär. Magtymly dünýä akyldarlarynyň halifasydyr diýip adlandyrasym gelýär diýip, ýa-ni daşary ýurt alymlaryň birisi 290 ýylga başlap Magtymly ýübileýine geçirilende şoňa gatnaşmak eser etdi. Şondan soň şol çykyşynda şeýle diýip adlandyrdy. Men Magtymlylarda aýdylan gaty jaýdar Magtymla goýulan ulu sarpany şonda ýene bir aýdym göz ýetirdim. Hakykatdan Magtymly barada, Magtymlyň şygyrlary barada näçe aýtsaň aýdyp oturmaly. Magtymly Pragyda öwrenmek, okamak, döretmek üçin ähli şertler döretip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň tutýan tutumly işlerini rawaç bolmagyny, alyp barýan il ýurt döwlet ähmiýetli işlerini hem hemişe rawaçlara bersilenini tüýsürekden arzu edýärim. Oý olaryň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işler hemişe rawaç bolmaly. Menem şu prosatdan peýdalan şeýle türkmen halkyny bagty durmuşda ýaşadýan gahrman arkadagy serdarymyzyň janlaryň sag bolmagyny, tutýan beýik tutumlaryň rowana ýollarda rawaç bolmagyny tüýsürekden arzu edýärim. Türkmen halkymyzy indi gahrman arkadagy serdarymyzy ýetip gelen
medeniyet we sunat işgärlerini güni şeýle Mahmud Pragyň şahsyýet güni bilen tüýsürenden gutlaýaryn. Şonuň bilen medeniyet we sunat işgärlerini we Mahmud Pragyň şahsyýet gününe bagyşlanyp geçirilen söhbetleşdigimizi geçip tutarýar. Dinläňiz üçin köp sag bolun.